Iran Türkmenistanyň we Russiýanyň tebii gazyny islenlik ugur. Şol sanly Günorta Aziýa uguru boýunça geçirip bermegi teklip edýär. Iranyň gaz injenerçiligi we ösüş kampaniýasynyň direktory Reza Nowşady Aşgabatda 15 fevralda öz işine başlan Iranyň önümleriniň ýörüýeti sergisinde jurnalistlere beren interwýusyny Iranyň türkmen we rus tebii gaz feriştelerini islenlik ugur boýunça geçirip bermege taýýardygyny aýtdy. Bu babatda bizde bir näçe teklipnama bar. Biz Gazproma we Türkmen gazy resmi taýdan teklip etdik we maslahat berdik. Iran Demirgazykda Türkmenistanyň we Russiýadan gaz almagy hem de onu gün ortada isläni ýurtlaryna geçirip bermege taýýar diýip Nowşady aýtdy. Abaşanyň we Ýewropa Birleşiginiň berek ykdysady sanksiýalar astynda galýan Russiýa we Iran Moskwanyň bir ýyl töwere bozal Ukraina garşy girişen harby çoluşynyň ýa-ni sowda ykdysady we beýlik ugurlarda has ýakyn hyzmatdaşlygy umtylýar. Iranly resminiň türkmen we rus TV gaz serişdeleriniň Iranyň üstünden geçirilmegi bilen bagly berýän beýanatlary Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Millerin 15 fevralda Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary bilen energiýa puwdagyny hyzmatdaşlygy maslahat edýän wagtlaryna gabat gelýär. Biradyň Biznes Türkmenistan hökümetçi Türkmen neşri 13 fevralda Iran metbuatyna sargylanyp Iran bilen Russiýanyň arasynda gaz we neft swap ulaşygynyň tehnik meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä Iran bilen Russiýanyň arasyndaky gaz alış-çalyş ulaşygynyň birinji tapgyrynyň şu ýylyň mart aýyna çenli Türkmen turba geçirjileriniň üstü bilen durmuşa geçirilip başlanmagyna garaşlýar. Russiýa Iranyň üstü bilen gaz alış-çalyş ulaşygy arkaly 10 milliard kub metre çenli tebii gaz beýlik ýurtlara iýermegi gödeňinde tutýar. Iran bilen Türkmenistanyň arasyna uzalan gaz swap ulaşygy esasyny Azerbaýjana gaz eksport edilýärdi. Britaniýaly energetik hünärmeni we düýbi Abaşada ýerleşýän Transhazar Resurslary kompaniýasynyň maslahat beriş geňeşiniň agzasy John Roberts 17 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Iran, Russiýa we Türkmenistan öz üçin alýan täze gaz ulaşyklarynyň mümkinçiliklerine syn berdi. Energetik puwdagyny hyzmatdaşlygy umtylýan 3 ýurduň üçüsi de tebii gaz ferişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde iň öňnäki orunlary eýelýär. Why would Turkmenistan want to help Russia export gas over Nem üçin Türkmenistan öz gazyny Iranyň berip, ondan girdezi gazanyp bilýän mahaly 1000 kilometrlik gaz geçirjiginiň üstü bilen Russiýanyň gazyny eksport etmäge kömek etsin. Türkmenistanyň üstü bilen Russiýanyň gazynyň eksport edilmegi heňe gelmeýär. From selling its own gas to Iran. It just doesn't make sense to export Russian gas across Turkmenistan. Deep Robert Azatlyk radiosyna aýtdy. Biradyň Gazprom kompaniýasynyň wekiliýetiniň 15 fevralda Aşgabatda eden saparynyň ýa-ni rus dilli mediada Russiýanyň türkmen gazynyň Transhazar arkaly ýerilmeginiň öňüni almagy. Şeýlede Russiýanyň Türkmenistana Iranyň üstü bilen Türkiýe ugru boýunça gaz üçinçiligine goşulmagy teklip etmegi ýaly habarlar peýda boldy. Britaniýaly energetika bilermen Rus wekiliýetiniň Aşgabatda Hazar üstü geçirji taslamasynyň petiklenmegi bilen bagly aýdanlar baradaky maglumatlaryň tasdiklemeleri mätäşdigini, ýöne şeýle talap bar bolsa munyň Türkmenistanyň öz ýaýlalygyny bozýanyny aýtdy. The first thing is you have to be cautious when the actual source of the statement remains unknown and not identified. Birinjilik bilen beýanatyň anyk çeşmesi nämälim bolanyny hökman hüşgär bolmaly. Bu beýanaty aýdan adam hökümet resmiýetimi, Gazprom resmiýetimi, parlament resmiýetimi ýa näme? Biz bilmeýäris. Şonuň üçin hüşgär bolmaly. Russiýanyň hadarysy geçirjisiniň öňüni baglamak baradaky maglumatlar heni tasdiklanylmady. Ýöne biz bir zady bilýäris. Rus umasynda, Rus parlamentinde hadarysy gaz geçirjisiniň öňüniň baglanylmalygyny ananýan parlament agzalary bar. What we do know is that there are members of the Russian Duma, the parliament, who believe that it should be blocked. Britaniýaly energetika ekspert Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Şeýlede ekspert Russiýanyň Transhazar gaz geçirji taslamasyny oňlamaýanyny, oňa 10 ýyl bäri garşy çykýanyny, bu maglumatlaryň onsuzam köpçüligi ma'lum bolanyny gurrun berdi. The key question is if, and please note that this is an if, it is confirmed. Möhüm soru. Egerde üns berin. Bir yerde egerde diýär. Egerde Russiýa hadarysy gaz geçirjisiniň öňüni baglamak gabatda işçen herekete geçýän bolsa, bu Türkmenistanyň öz ýarlyk hukugynyň
bozulmagy bolýar. Türkmenistanyň günwatary umuman islenlik ugur boýunça öz gazyny eksport etmek hukugynyň bozulmagy bolýar. To export gas, in this case, to the West, but basically in any direction. Deep Expert Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Daşoğuz velayetinde ilat arasında Baybadar adlandırılan Daşoğuz Dayhan Badarı duydansız yumrulup başlandı. Bu yıkışlık kışın ayadlı günlerinde yüzlerce telekeçinin işini toğtudup gadançsız qalmağına getirdi. Hakimiyetler yıkıp yumurma barada öňünden duyduruş berilmendiği barada şikayet ediyen telekeçilere munun duydansız yokordan berilen tavşırık bilen bağlanışıklıdığını aýdýarlar. Daşoğuz şäheriniň Mawtumulu köçesiniň uğrunda yerleşen Badarın takminan 75 götörümü yumrulýar. Gyş aýynda 300-den gowrak telekeçi öz yerlerinden, dukanlarından kovuldy. Olar dukanlary we söwda tekçelerini kireyine alıp işleýärdiler diýip Azatlyk Radiosynyň sebitdäki habarçysy 16 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Badaryň yumrulýan böleginde altyn we kümüş şaýsepleri satylýan söwda tekçeleriniň 80 çemesi, egin eşik dukanlarynyň 50 çemesi we beýleki ownuk dukanlaryň 70 çemesi bardy. Bu yerdäki garwanşhanalar hem yere ýegsan edildi. Telekeçileriň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, Badaryň yumrulýandygy barada ne Badar administrasiýasy ne de şäher häkimligi tarapyndan öňünden duyduruş berildi. Badaryň yumruljagyny bilmeýänligimiz üçin gyş mövsüm üçin köp miktarda egin başlara ayakkaplar satyn aldyk. Badar administrasiýasy öňünden duyduran bolsa, munça harit satyn almazdyk. Häzir haritlarymyz satyp bilmän uly maddi zyana galýarys, hatda olary saklamagy yer tapamzok. Nirede goýjagymyzy bilmeýäris. Bizi gyşyň ortasyna çykgynsyz ýagdaýda goýdular. Diýip yerli telekeçileriň biri aýtdy. Hakimiyetler yıkıp yumurma barada öňünden duyduruş berilmändiği barada şikayet edýän telekeçilere munun duydansız yokordan berilen tawşyryk bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Şäher häkimliginiň resmileri ellerinden gelýän zadyň ýokdugyny aýdyp, biz hem basym gol çekmeli bolduk diýip jogap berdiler diýip telekeçi sözüne goşdy. Şol bir wagtda häkimlik wekilleri telekeçilere Badaryň yıkylmayan böleginde, ýagny avtolog duralgysynda we onuň töwereginde oturup haritlaryny satmagy maslahat berýärler. Duralgyda hem boş yer galmandyr. Köp yer azyk töwdasyny edýän satyjylar ýeläpdir. Umum meýdany 1,1 hektar çemesi bolan avtolog duralgysynyň üstü açyklygyna garamazdan adamlar güzeran görmek üçin sobuga we ýagynly hawa hem qaýyl bolup bu ýerde zatlaryny satmaga çalışýarlar. Gat-gat galyň egin eşik geýip sandyrap duran satyjylar göreňne rehmiň gelýär we olardan bir zatlar satyn alasyň gelýär. Häzir Baýbadyr hakyky gedaý Badary ýadyna salýar. Diýip telekeçi aýtdy. Ýatlasak bu Badarda 2013-nji ýylda ýanyň döräpdi we oňa uly ziýan ýetipdi. Şondan soň habarçylarymyz Badarda giň gerimli abadlaýyş işleriniň geçirilip, onuň dolu diýenýaly täzeden gurulandygyny habar beripdiler. Azatlyk 10 ýyl ozal täzelenen Badaryň yumrulmagynyň sebäpleri, oňa nä derejede zerurlygyň bardygyny anyklap bilmedi. Şeýle-de onuň ýykylýan böleginde täze söwda dukanlarynyň guruljakdygyny ýa gurulmajakdygyny ýa-da ol ýerde başga guruluşlaryň göz öňünde tutulýandygyny hem anyklap bolmady. Redaksiýanyň bu barada Badar administrasiýasyndan we şäher häkimliginden maglumat ýa kommentari almak synanşygy hem başa barmady. Türkmenistanda häkimiýetleriň ýaşaýyş durmuş maksatly deshalary, şol sanda Badarlary duydansyz yumurma bilen bagly ýagdaýlar wagtal gaýtalanýar. 2016-njy ýylda Aşgabatdaky Arzu Badary ýykylanda bu ýerdäki söwdegärler dukanlaryny terk etmeligi barada özleriniň diňe 2 gün öňünden duýdurulandygyny, gyssa garada uly ziýana galandyklaryny gurrun beripdiler. Ukrayn güýçleri soňky geçen günüň dowamında Russiýanyň ençemi ilatly nokudyna garşy eden bir näçe hüjümini ýa-da testirdiler. Bu aralykda Russiýa Ukrainanyň möhüm infrastruktura detgallaryny nysana almagyny dowam etdirýär. Bu barada Kiýew 17 fevralda habar berdi. Geçen günüň dowamında Russiýanyň harbylary Ukraina garşy 41, sol sanda Harkowa garşy 5 raketa atdylar. Bu barada habar berýän Ukrain harbylary 16 raketanyň urulyp düşürilendigine hem ma'lum etdiler. Maglumata görä Russiýa Ukrainanyň barha kämilleşen howa hüjümünden gorunuş ulgamyny ýalňystyrmak üçin galp raketalary hem ulanyp başlapdyr.
Ukrayn harbylary Russiýanyň 24 howa zarbasyny amala aşyrandygyny hem ma'lum etdiler. Hüjümüň netijesinde paragy diýlatyň arasyndan ýitkileriň bolandygy aýdylsa-da, anyk sanlar äşgär edilmeýär. Soňky hüjümleriň netijesinde 50 ýaşaýyş aýyna we bir senagat isgasyna zeper ýetendigi aýdylýar. Gynansak-da Demirazak we Gunwatar tewitlerine şeýle-de Dnepropetrovsk we Kirovo-Khat regionlaryna zarba uruldy dip Ukrayn prezidentiniň edarasynyň başlygy Andrei Yermak Telegram kanalynda ýazgy galdyrdy. Dnepropetrovsk regionunyň Pavlokhrad tewitine raketanyň düşmegi netijesinde azyndan bir adam öldü, başga da 8 ýaralandy dip yerli resmiler habar berýärler. Ukrainanyň gündogrundaky Lviv regionunda 3 raketa tewitiň möhüm infrastruktura detgasyny urdy. Mundan başga da Rus raketalary merkezi Poltava we Kirovo-Khat regionlaryny, şeýle-de gündogurdaky Donetsk we Lugansk tewitlerine atyldy. Russiýanyň harbylary oktýabrdan bäri Ukrainanyň raýat maksatly binalaryna, hususan da energiýa detgalaryna raketalaryny ýagdyrýar. Russiýa geçen ýylyň 24 fevralynda çözüşe geçeli bäri Ukrainanyň gündogur we günorta tewitlerinde uly tewitleri basyp aldy. Sol bir wagtda Moskwa şondan bäri köp ýeňilişlere we ýyda çekilmelere duçar boldy. Britaniýanyň Gorunluk ministrligi Russiýanyň geçen ýylyň sentýabryndan, ýagny Moskwanyň çäkil mobilizasiýany eglan etmeginden bäri çekýän ýetkileriniň göz görtüli artandygyna üns çekýär. Ministrligiň gündelik aňtyw briefinginden görä, Russiýanyň Ukraina esasy çözmeginde bäri 200.000 töweregi adam ejir çekipdir. Olaryň arasyndan 40.000, 60.000 adamyň ölendigi aýdylýar. Bu aralykda 16 fevralda prezident Vladimir Zelenski her ýyl geçirilen Berlinale film festivaliniň açylış dabarasynda çykyş etdi. Ol rejissörleri azatlyk bilen zalymlygyň arasyndaky uruşda belli bir tarapy tutmagy çagyrdy. Gün efirde eden çykyşynda Zelenski özüniň aktyorluk tejribesini hem ýatladyp, kärdeşlerini öz tomoşaçylaryna günümel ýüzlenmäge çagyrdy. Köp ýyllaryň dowamında Potsdam meýdançysy Berlin diwary bilen bölünipdi. Şoň Russiýa Ukrainada hem şular ýaly diwary galdyryp, biz bilen Ýewropany böljek bolýar. Ukrainanyň geljegine bolan ymtylmasyny kesmegi maksat edinýär dip Zelenski belledi.